Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Bugün 2024 yılın 12 yanvarı. Hormatly vatandaşlar, 12 yanvar Türkmen halkı üçün tarihi gün. Yatlama gün, yani matam günü. O vatandaşlar, kıynansak da hazırki wagt Türkmenistanda şol matam günü bellenilen ak. Dol ýagdaýda aýryldy diňe 6 oktyabr 1948 ýylda yer titremede vefat bolanlaryň hatyrasyna matam günü var. Beýleki günler yok, yani 12 yanvar var da yok. Hiçiyle resme havar. Vatandaşlar umuman aýdylandy. Göktepe galasynda müňlerçe adamlar vefat boldy, şehit boldy. Şolaryň ýatan ýerleri ýakdy. İmany hemra bolsun. Olar azatlyk üçin, erkinlik üçin göreşen mertlerdir. Biz tarihimizi unutmaly däldir vatandaşlar. Unutturjak bolup her näçe synanyşsalar da biz yol bermelidir. Bunun türlü sebepleri var. Gepleşiň dowamında biz üstünde durup geçeriz. İlk başta şu Göktepe galasy barada bir kysgaça aýtjak zatlarym var. Vatandaşlar, 19. asyrda dünya, şol döwrüň dünya imperiýalary öz gol astyna almak üçin türlü döwletleri öz koloniýasynda saklamak üçin yani göreş apjam dowam etdi 19. asyrda. Hawaryňyz bardyr. Hindistany, Büyük Britaniýa ýagny Angliýa näçe ýyllap öz koloniýasynda saklaýar. O Afrika döwletleri koloniýasynda saklaýar. Edil şondan kem galmajak bolup Russiýa imperiýasy hem ak padşa şondan kem galmajak bolup näçe boldukça özüne beýlek döwletler, beýlek halklary tawin etmegiň hastyna düşýär. Gözü Orta Aziýa dikilýär. O girip öwrenip bilersiňiz vatandaşlar, o goşmaça maglumatlary Kazakstany basyp alıp, ondan soň Özbekistany basyp alıp, Kokand hanlygyny boýuna gidiriyor, Xiva hanlygyny boýuna gidiriyor. Rus imperiýasy, Bukhara emirligi tawin bolýar. Emma ortada galyp duran o Ahal oazisi. Yani Göktepe, Marra, Türkmenistanyň häzirki çäkleri dek Russiýa imperiýasyna biriktirilmedik bolýar. 1779 ýylda Padşah Russiýasy birinji Ahal ekspedisiýasy diýip tarihte adlandyrylýar. O general Lamakin ugratýar. O general ýeňmän başarýar. Türkmenler ýeňiş gazanýar. 1877-1879 ýyllarda Bolgariýany Osman imperiýasyndan azat etmek üçin uruşda özüni tanadan, yani bu musulmanlar bilen söweşmek taktikasyny sen gowy bilýärsiň diýip general Skobelev'i ugratýar. Bu tarihte 2. Ahal-teki ekspedisiýasy diýip o bellendiler. Industayda edilýärinde. Umuman Lamakin ýeňilenden soň orslaryň barbyr söweş etjekdiginden habarly Türkmen halky uly geňeş etdi. O Nurberdi hanam gatnaşy ölmeziniň öň ýany hem Göktepe söweş döwründe Nurberdi han hem aradan çykan bolýar. Gala gurmaly, orslardan gorunmaly. Näçin? Sebebi ýene bir gez aýtýan. Türkmen halky erkinligi, asudalygy söýen halk. Bir halka tawin bolasy gelmeýärdi. Şuňaly termin var. Goşun gullugynda gulluk eden erkek adamlar bilýändir. Prikaz ne обсуждается, prikaz выполняется. Buyruk yerine yetirilmeli diýen düşünje var. O şu buyruk bilen gelen Skobelev duyduruş berýär. Boyun egin mende netmek buyruk var diye men basyp alaýmaly. Siz Rus häkimiýetine ikrar etýänligiňiz barada beýan ediň. Biz şonuň poddunusy bolýar, şonuň paçineniýasynda, şonuň tawinliginde bolmana razy diýip o karar beriň. Biz men degmeýin. Yani kan dökülmesin, siz tarapdanam, biz tarapdanam diýip. Şoň ýaly ultimatum berýär, galanyň içinde maslahat bolýar. Dini başkalara o tawin bolmaz. Göreşer, söweşer, geleceğimiz için, neslimiz için, halkımız için o uruş etmek kararına gelýärler. Hawara garaşyp ýatan o general soldatlary bilen Türkmenleriň beýle edenmenlik etjeginden hiç ýyl hawary ýok. Gecelerine nabek diýilýär da rusça. O gece galadan çıkıp Türkmenler yürüyüş etdi. Yatan Rus soldatlarynyň üstüne 3 gezek yürüyüş bolýar. Birinji gezekde gowuja qırýarlar ruslary. O ikinji gezekde eýem ruslar taýynlykly bolýar da Türkmenler tarapyndan kän adam qyrylýar. Üçüncü gezekde hasam kän qyrylýar.
Skobelev görüye bakki yok, bu Türkmenler boyun egecekler. Näme etmeli? Basıp almalı. Indi şol döwürdäki o yaraglary deňeşdirsek, o Türkmenlerde o hırlı tüpeňler olan az sanda esasy yaraglar kılıç, nayza, bıçak, hatta goýun gyrken gyrkylygy taýagyň ucuna damyp nayza şeklinde, hatta şoň ýaly söweşýärler. O bir näçe gezek şturm diýilýär, napadeniýa çozuş bolýa gala. O hatta zenan maşgalalar o jam goranyň merdiwan goýup galanyň diwarny galanyň üstüne geçecek, zaborundan aşıp geçecek adımların üstüne o küyzeler zıngılıyor, kaynak kaynadıp kaynak koyuluyor. Hatta şonun ýagdaýda abarona, ýagny goranış işleri amala aşyrylýar. Yok, beýle hüjüm bilen alyp bolmajagyna göz ýetiren o Skobelev galanyň düýbüni gazdyryp, bir diwaryň düýbüni gazdyryp, o 1160 tonna ýagny poruk däri o gömdürüp şo galanyň diwaryny patlatdy. Endi galanyň düýü gazylyp ugraýy şol döwürde entek kän bir naweşi оружие dedi, şo döwrüň ykjam yaraglaryndan bir habar türkmenler, bular diwardan geçip bilenak diýmek, galanyň diwaryň düýüni gazyp patkop diýilýär rus dilinde. O ýeriň aşagyndan gazyp galanyň içinden çykjaklar. Ay bolýar çykanyň kellesini togalap durars diýip güýçli edermen gan görüp ýören o köp uruşlara gatnaşan esasy güýçli goşunuş o galan düýüne eltip goýýarlar. O diwaryň galanyň partlajagyndan, o diwaryň ýarylajagyndan görgüller bir habar. O galanyň diwary ýarylýar. O ruslar çözup girýär. Ilkinji şo diwaryň aşagynda galanam şo ýankı edermen türkmen goşunlary. İlkinji ölen hem şolar bolýar. O şeýler bilen galany ýaryp girýärler. Owa gyrýalar türkmen halkyna. Gyrýalar boyun egmediňiz diýip edil ağır baryalı biýüne ýaş uly ýaş kiçi çağa aýal seretmezden rehimsizlik bilen gyrýalar bu maglumatlary watandaşlar SSR döwrü kän gizlediler bu maglumatlar sebäbi ruslar bize gelip bizde kan döktü o kan bilen basyp aldy diýen teoriýa şonu ýaly pikir halkyň kellesine gelmezligi üçin elinde baryn etdiler. Emma her näme bolsa da o faktlygyna galýar. Hakykatdan hem geldiler, basyp aldylar, o biýüne adamlary gyrdylar. Endi şo ýerde köp nämede aýtdylar, Skobelewi ýagny biýüne görkezjek bolýarlar, ay boyun egmeli türkmen halky, ay ýene bir näme ýok. O eýle eden etdiligi, yüzünü yumak ýa-da şol adamy arşa götermegi men ýalňyş diýip düşünýän. Endi şol barada vatandaşlar Rossiya Federasiýasynda tarihçi adam leksiýa berýär Skobelew meselesi boýunça. Şo videodan bir parça görkezeýin size, soň dowam ederiz gurulmuşlarymyzy. Срок завоевывая эту территорию, когда подошел к стенам самой укрепленной, самой мощной местной халкитинской крепости Геоктепе. Крепость считается неприступной, в ней гарнизон, по разным оценкам, где-то около 25 тысяч плюс воинов. У Скобелева 7 тысяч минус, вся его армия. Берет ее штурмом за один день. Феноменальный успех. Герой, одни туркмены называли его генералом с кровавыми глазами. Настолько он был беспощаден в бою. Бесстрашен и беспощаден. Они его боялись страшно, заговоренные. Пули не берут, пики не берут. Все время он на передовой, с ним ничего нельзя поделать. Это шайтан с кровавыми глазами. Но после того, как битва заканчивается, крепость взята, и наши входят в город, великодушные победители. Всех в городе кормят, и военных, и гражданских. Ни одной казни, пленных кормят, врачи их лечат, туркмены поражены. Он получает за покорение Туркмении Георгия уже второй степени и воинский чин генерала от инфантерии, так же, как его дед. Следующий – фельдмаршал. Считается, что это был самый молодой генерал от инфантерии в истории русской армии. Vatandaşlar, tarihe seyretsek, Türkmen halkı erkinlik için, özbaştaklık için göreşen bir kahraman halk, kahraman millet. O şu arada İran Türkmenleri, yani Celaleddin Karı, halk içinde Celal Karı deyip tanılayan
o dini vekili şol hem bellep geçen Göktepe'de Türkmenlerin görkezen edermenleri vardı. Gelin şonu dinleyelim nemeler diye. Türkmenistan'da Göktepe ovası deyip adını eşleyendirsiniz. Ama şol Göktepe ovasının bir iki tane eden tarihi beyaz mandeni Türkmeni bir olukun iftihar olan bir eden işlerinden bir ikisini eşaret kesin. Göktepe kalası kayım puhta bir kala olansan kafirler içerik yeri bilmektir. Taştan muhasere ettirler. Ama Göktepe ovanın yani adamları günne ertir verenlerini dışarıya sıkıp şu kafirler veren vursup, çalışıp bir nesiller öldürüp akşamlarda yine de ovayı yer çıkayanmıştıklar. Bunun yani çiftçiler geçipler, bir ay 40 günler geçipler, 2 ay olayı oluplar. Göktepe ovan yani azuvati ilişkiler çökün paraya indi. İyi meyve zat sağlanan. Bir ağızlık arpa, bir ağız buğday ağırlıklı. Ama şul ovan edenişini hemen şul arpaları, buğdayları özleri iyi mestirler ey Müslümanlar valla. Atlarına, baytallarına yediriptirler. Ne mi deyip? İşte ertiden atlar, baytallar yani taşarı kafirlerin ağzına vursa giderlerine şu kafirlerin ağzına komolaplar kaydarlar. O kafirler yani görür. O bilen hazır arpa buğdayı da kan olmalı. Baytalın komolağının içinden arpa çıkıyor, buğday çıkıyor. Bula hazır atını baytalını buğdayı arpa verttirilmezler. Özlerine de bolçuluk olmalık yani şöyle düşünsünler deyip de düşmana siyaset yapsı deyip özleri iman atlarına baytallarını veriyormuştuk ya. Bak, ikincisi, şimdi aydiyen kurrumun Dairetul Ma'arifi Buzurgu Türkmenlik'tani ikinci cildinin 353. safhasındaydılar. Bir senetli vururum şey. İkinci vururum. Kulasa maalesef mutaassıfana 2 aydan sonra yani kafirler kalanı yarıp kalan içine giriptirler. Kalan içine girenden sonra Zenan-ı Merdan uluk içi diyor. Her hayda ilmi birler alıp da kafirin evine duruptırlar. Ruh uğraşmalı olurlar. Sonra Göktepe ovanın yani venanaları da ey ayarlı olsun dikkat. Göktepe ovanın venanaları bizim edelerimiz olup geçen Allah'ın bendesi olup geçen öz hicabını, yetkisini İslam dinini illim bir mücek olup da görüm ahir zehzetillin muhavemetlerini, istikametlerini özde ahir vaktlarında zenanalar da sol erkek kafirler veren bile çalışmaya durtturlar. Ellerini kılı çalışıp da yani kafirler veren evine durtturlar. Ama sonra bir ayarlı kolların biri, enileminin biri, bir kafirin birisi veren şeyle çalışıp durmaya kafir de yani yankı zenananın şeyle koşarından tutuptur, elinden tutuptur şeyle. Yankı zenana elini iyi vesekiptir, kafir göğe vermezdir. Yine de elini iyi vesekiptir, kafir göğe vermezdir. Üçüncüsü, şol enemiz, şol Türkmen ayarlığın, şol Türkmen gelinneni, bir elindeki kılıcı verin, öz elini çekip çabuk göğe veriptir. Bir eli ki kafirin eli değerli devdi, şol elmana girip değerli, öz elini çabuk çekip göğe veriptir. Ey Müslümanlığın, ey doğan ayarlığın, şu bizim enelerimiz hası, bizim ecelerimizin gurrun hası, siz yağlı zaman gelin vaktindeki edin işini özde, öz elini kesip göğe veriyor, kafirin eli denen elmana girip değerli. Görüyorsunuz mu vatandaşlar? Hatta şu İran Türkmenleri şu Göktepe kalasında bolup geçen edermenlikler var da o gurrun veriyorlar. O 2 vakanı atlap geçiyor birincisinde. Hatta özleri iman buğdaylar diye atlarına veren diye şu atlar bilen çıkıp söveş eden de atlar tezeklap kaydan da şu atın tezegine seyredip bu entaygan bular Türkmenler atlarına da buğday veriyen olsa demek zapası kan olmalı deyip şu diye şolun bir strateji şunyalı siyaset yöretiptirler diye. İkinci misal getiren o vakası bir zenan maşgalı hatta şu başta belleşmeyalı hatta ayallar hem erkeklerle dengine durup söveşen asatlığı için, erkinliği için
Şo kılıçlaşıp durka diye bir Rus soldatı şo zenanın goşorundan tutuyor, yani elinden tutuyor. Sılkıp alacak bolya elini yankıda göýeren ak diye. O kapırın diye tutan eli diye bana bul el gerek değil deyip öz eline diye kılıcı urdu diye öz elini çapıp taşladı diye. Yani şunu ýaly edermenlik görkezip bilen Türkmen halkymız, vatandaşlar. Unutmalıyım. Biz hem şolaryň nesli, vatandaşlar. Erkinlik üçin, azatlyk üçin görüşmemiz gerek. Türkmenleriň edermenligi, gaýdusuzlygy, mertligi barada näçe gurrun etsen edibermeli. Türkmen halkymız gahrman halk. Men öňkü çykyşlarymda da bir näçe ýazak aýtdym. Hatda Nesirkde o ýolbarslary, gaplanlary o halkanyň içinden böktürip zat edip sirkde çykyş etdirýärler. Emma hiç bir dünýäniň hiç bir sirkinde möjegi şoňa çykyş etdirip bilen aklar. Sebäbi kanunda var möjegi. Erkinlik, tawansızlyk, boyun eğmezlik. Bizim hem kanımızda var vatandaşlar. O şonu unutmalıyım. O vatandaşlar aýdyşmaýal näçe gürleşebermeli Göktepe galasy barada goşmaça maglumatlar dinlemek, bilmek isleseňiz başga da dürlü saytlar var, dürlü kanallar var. Tarihimizi unutmalıyım vatandaşlar, näçe kalendardan ayırsalar da barbyr biz ýatlarys. O ýene bir gezek Göktepe galasyna şehit olanlaryň yatan ýerler ýakda imany hemrasy bolsun bizim geleceğimiz üçin, erkinlik üçin, asudalyk üçin göreşen halklar. O gepleşigimi vatandaşlar şeýle sözler bilen jemlemeni makul bildim. O dinlen, baha berersiňiz. Düşmana asla boyun egmedik. Tarihim Göktepe galam senmedim. Zalymiň minnetin hiç çekmedik. Namusym Göktepe galam senmedim. Aldırman soňunda ýaryldy. Kanlar döküldü, ilat kırıldı. Şehitlerimiz toprağa garıldı. Amaratım Göktepe galam senmedim. Necis düşman gurşady daşyňy egdirjek bolup, belent başyňy düşmana gerip, polat döş. İlim erkinlikden goýup sen jyda, Türkmende kastyň barmydy ey Huda? Bir günde müňläp janlar pida, hasratly Göktepe galam senmedin. Topragyna göz diken düşman, gyrdy halkymy, etmedi puşman. Maksada yetmän, arzulara aşman, armanly Göktepe galam senmedin. Şehitlere açdyň giň gujagyň, oduň söndü, yıkıldı ocağın. İtoglu, Skobilf atlı güceğin, pidası Göktepe galam senmedim. Öler Türkmen, namartlığı seçmez. Namus ıgrar, sözünden geçmez. Ornun baki, yüreklerde adın öçmez. Geçmişim, Göktepe galam senmedim. Gargın, yazgar, islesen sögün. Türkmeni gıran dost mu bugün? Gözlerde yaş, damakta düğün. Acı ıkvalım, Göktepe galam senmedim. Matam tutuyar Türkmen, yas bağlap. Hasret içinde bağrını dağlap. Galam, sinladım seni ağlap. Şehitler ummanı, Göktepe galam senmedim. Kısmet eken belanın geçtigi olsun. Päkize yürekler imandan dolsun. Kast eden yağı saralıp solsun. Dayancım, Göktepe galam senmedim. Dünýady diyer dinleyip böwür. Acı kısmet, ağır bolupdyr döwür. Çarkı pelek, çarkın bize tarap öwür. Mukaddes Göktepe galam senmedim. Ha vatandaşlar, başardığımdan şeýle setirler yazdım. Hava öňkü aýdyşlarym ýaly men bu işlerde juda professional däldir, elbetde kemçiligi bardyr. Başardığımdan elimden çıkan iş şeýlerek. O vatandaşlar, men şunuň bilen öz gepleşigimi geçirip gutarýaryn. Üns berip dinlädiňiz üçin, tomaşa edeniňiz üçin, bir park galmadyňyz üçin Ullahan minnetdarlyk. Matam gününde öten geçenleriň hatyrasyna doga dilew etmeňizi sizden Ullahan haýyş edýär. Biz tarihimizi unutmaly däldiris.
geçmişi bolmadı, geleceği bolmaz vatandaşlar. Geçmişi biz unutmalı, geçmişte göýberler ýalňyşlyklardan ugur alıp, netice çıkarıp, oşo ýalňyşlyklary düzeltip, indikide gaýtalamajak bolup, şol ugurda ykjap hereket etmelidir. Sağ olun vatandaşlar, sağlıkda görüşelim.